Bismillahirrahmanirrahim. Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov. Menin adım Cuma Safar Dadabayev. Könörgenç etrafının Sarayköy ovasındanım. Seyitlerden, Türkmenlerdeniz, Müslümanız elhamdülillah. Avladı Resulullah, avladı Necmeddin Kubreyiz elhamdülillah. Bu videom sana inşallah nasihat boluyor. Alsan, eşsen, dinlesen, faydalansan, iki dünyada inşallah aziz bolyon, iki dünyada saadatlı bolyon. Gurbanguly Berdimuhamedov bilyen Türkmenistan'ın halkı hazır juda gatı kyn ýagdaýda. Bütün alem bilýär, elbette sen hem bilýän. Çünkü sen bunu bilmesen näli prezident bolyon ki? Türkmenistan'ın halkı hassatan da Lewap bilen Mary vilayetinde bolan ýagdaýlar bütün alemin, bütün Türkmenlerin gözünü açtı. Yine bir gezek görkezdi ki, 100 yılların dowamyna gelen zulüm hali dowam eden ekeni, hali Türkmenlerin başına bela ekenligini bildi bütün alem. Gurbanguly Berdimuhamedov. Elbette Türkmenistan'ın halkı hazır ayağa kaldı. Açık aýdýan bolsak, seni işinden aýyrjak, seni ýogatjak, seni öldürjek diýip hereket etdi halk. Indi bilýän, özüňem görtdiň. Şonuň üçin men saňa bir nasihat etjek, al iki dünýede saadatly bolarsyň. Gurbanguly Berdimuhamedov. Bu öňki senden öňki Sapar Murat Türkmen başı diýeni bir itin başı, haram, itin dölü Türkmenleriň düşmanydy. Orslar basyp geldi, basmaçı orslar. Bulary bilýäsdik. Bular yurdumuza basyp geldi, bular basmaçı, bulary öldürmeli, ýogatmaly belli. Çünkü bir döwlete bir düşman gelenne, düşman basanna halk özüni goramaly, gelenleri ýogatmaly, öldürmeli itak paniýatna. Ýöne içimizden çıkan ýagy ýaman diýär. Gadim Türkmenlerimiň dillerinden, eger sen Türkmen dilini gowy bilýän bolsaň, sen Türkmen bolsaň, bilmeli. İçimizden çıkan ýagy ýaman diýip Sapar Murat Niýazow diýen haram kapır, menem Türkmen, menem musulman diýip geçdi, Türkmenlere işten düşmançylyk etdi. Muny bizim saada Türkmenler bilmedi. Oýlady ki biz orslardan kutulduk, inni özümizden çıkan adam bize kömek ediýär, bize arkamızı sypaly diýip oýlady, gaýtan bu orsdan hem beter başımıza bela getirdi. Gurbanguly Berdimuhamedov bilýän ki wagt gelýär, bu dünýäden gitmeli wagty bar. Hemme de gidýär. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah azze ve celle diýär ki: "Kullu nefsin zâiqatul mevut" diýär. Hemme canwa diýär, ölüm şerbetini içýär, ölüyor diýär, garaguma garly diýär. Indi sen özüňe bilip aýtdyň, garagum diýip aýtypdyň. Dogry aýdýan. Sen hem bir gün gelýär ölüýüň. Biz hem ölüýüz, hemme ölüyor da bu dünýäde galjak adam ýok. Ýöne ölmezinden öňçe bir Türkmen halkyna bir ýagşylyk etip git. Ýeriňe bir gowy prezidenti inşallah halk saylap koysun. Sen hem bu dünýäde rahat git. Sen hem bala çağaň bir ara rahat ýaşasyn. Biziň hem Türkmenler rahat ýaşasyn. Kym boldy, juda kym boldy. Gurbanguly Berdimuhamedov. Muň soň gowy bolmaýar. Halk halem 20 ýyl mundan önce etmeli işe indi başlap berler. Bagtly adam ekeni Gurbanguly Berdimuhamedov. Sen bir sabırly, bir aşak bakıp bir halk doğru gelip kaldı sana. Bir Göktefen halkı, ya olmasa Harizm'in halkı, Harizm şahlar, ya olmasa Cüneyt Han'a mendeş hallarım sen baktığına çıkmandı, sen baktığın oldu da be. Çocuğun Gurbanguly Berdimuhamedov, inni halk oyandı, inni Türkmenler oyandı, inni doğrusunu aydan seni ýogatjak diýip durlar, öldürjek diýip durlar. Dünkünem gören bolsaň, mitingde gördük anny. Hemmemiz gördük. Inni bu azatlygyň itlerini satyp alyp radiosyny men özüm işledin diýsen hem inni peýdasy halk bilipdir. Inni konserwatiwny partiýa kurup domuzlary, kaballary getirýän diýsen inni halk bilipdir. Inni hemme bilipdi. Inni kimin bildi? Inni bir zat etjek diýip halk seni ýogatjak diýär. Çünkü hemme bildi ki bu ýolda vatan üçin, millet üçin ölen şehit, öldüren gazy. Şoň üçin hereket etdi. Türkmen halky tarihte hem beýle aşak bolmandy. Näçe müň 5-6 ýyldan beri gelen halk hazır şu ýaly aşağa düşüp kaldyk. Ana gördügüne şu Sapar Murat Türkmen maşydan it men owamy ýykyp taşlady.
Şonda öldürülüşü Saparmurat Türkmen maşin haram maşin diyende halktan çıkan çala soğut mollalar yok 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 deyip öldürtmeni ana bugün güne gelip kaldı. Senin vaktinde de idilli bolup duranak. Senin vaktinde gördüğün ana Kitayçılar gelip bizim kızlarımıza ettiren işleri. Sen keyfe deyip at minip yon aydım aydıp Kitayçılar haramlar bizim kızları minip. Kitayçılar aydıp du yakında Kurbangulyň ejesinden miniyes kızından heleynen miniyes deyip du. Muameleş namus sen Türkmen nersin men bilýän. Musulmana dersin belli. Sen çünkü al-baqi dip aytyp ýoňa hemme men ölmeýän men Hudaý men dip aytyp ýoň mollalarym çyk. Öň Saparmat Niýazowden kapyra daý diýdiler şo. Vay meniň arkadagymmy sen öljeň menem ölerini bu jadygoý bozuk heleyler gözölemeňdeş Jamalameňdeş itin dölleri şo wagtynda pakta goýýardylar. Vay ölmeýär bu bizim Jemşidiň jamy bu Jemşidiň başga ýeri dip pakta goýýardy. Mümkin näl diýende ana dindar oglonlary senem gamatdyň ondan öňki haram kapyr Niýazowam gamatyp öldürtdiň. Şoň üçin dindarlar hem çykar türmeden dinsizler hem çykar rahat ýaşasyn. Türkmenler halyň çöli dogulun watanda bar bilen ana men halyň çöli Garagalpagystana geçip taşladyna haram itin döli. Niýazow diýeni. Sen wagtyňda geldi, senem edi bilmedin. Edeseňem gelmedi sen. Çünkü sizlerin hemmeňiziň aklyňyzy bir kommunizm, SSR'den itler ýurt taşlan. Halyň çöli men İstanbulda hazır İstanbulda ýaşaýan men. Türkmeniň etip beren işlerini eýlemeýle millet etmeýär. Bok yumuşatıp ýör, biriniň öýünde gezip ýör. Rossiýada gidip olsun, bokuny täzeläp ýören adamlar. Ona görüp dursa Allah saklasın. Indi başka çaresi var ana halk aytypdy, bir götüreli diýipdi. Gurbangulyny hem öldüreli, ýanynakyny hem öldüreli, bala çagasyny hem öldüreli diýipdi. Ýakynda çykjak bolupdy ona halk. Na bilip goý, ýakyndan götürilip başlady. Alhamdulillah düşündi halk. Indi bilipdi seniň kim ekenligini, seni öňküleriň hem kim ekenligini belli boldy. Ýöne aýtjak bolan zatym Gurbanguly eger sen musulman bolsaň, eger aklyň ýetmese, ilmiň ýetmese, Kur'an'da Allah azze ve celle diýär ki: "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun" diýär. Eger ilmiň ýetmendir bolmasa, aklyň ýetmendir bolmasa, o bilenlerden soran gamaly. Türkmenistan baý döwlet. 5 milyon halkyny çörek tapyp bilmänýär, maskaraçylyk. Türkmenistanda bir akylly prezident gelse, 500 milyon adama çörek tapyp berýär. Indi bu zatları men aýdypdym. Çünkü Peygamberimiz aýdy ki, meniň babam Muhammed Peygamber aýdy ki, haksızlığı görüp, nahaklığı görüp, geplemen duran, dımıp duran niye? Dilzi şeytanlar deyip aýdy sallallahu aleyhi ve sellem. Eger musulman bolsaň, wagty geldi, ertede de şunun özünde astafka çıkıp, istifa etdi, yerine Bremenli prezident koy, halk barsın, hemme barsın. Hemme barsın. Muhalifatan barsa, muhalifatdan hem opozisiýa, başkası görjün, şu konservativ partiň onam çağır, itleriňem çağır, başkasyna çağır, oğlum çıksın, saylak göreli. Haçana söyledi beytip yürümeli ki. Çocuğun Gurbanguly Berdimuhammed. Eğer bu dünyada da rahat yaşayacak deysen, o dünyada da inşallah abadıl abad cennette yaşayacak deysen, eğer Müslüman olsan, inanýan bolsan Hudaýa, aytsan ki yo men özüm Hudaý deysen, onda bu dünyada rahat yaşayacak bolsan, hizmet yaşayacak bolsan, ana şu. Türkmenistan tarihinde akıllı prezident bolup, awraýly prezident bolup kal. Prezidentleriň maşgalasy, karollaryň maşgalasy, imperatorluk bolupdy ana. Великий Britaniýada, Ýaponiýada bar ya. Hakimiýeti bir, sen simboliki prezidentleriň maşgalasy goýup galy berýän. Näme çeksin ki bir kelläňe agartyp berip. Halk ertigi göterilip gitse damagyňyzy kesýär. Sen inanma ýanyna o jadygoý kempirler, inanma ýanyna bir kisany palkalaryňa inanma. Olar geç gitdi. Hazır halk bildi ki kimin kimligini. Indi alda bilmeýän halky. Şonu aýtjaktym Gurbanguly Berdimuhammedow saňa. Şoň üçin bu menim türkmen bolan soň aýtyp berdim saňa, janym ýanyndan soňra aýtyp berdim muny. Muny saňa hiç kim aýtmaýar, saňa arkadagym paktany goýup durarlar. Sen ölseň biz hem ölýäs diýen bu ganjyklar öňkü prezidenti da aýdy. Sen özüň biz ölýäs diýdi. O Niýazowden it ölüp gitdi, bular kaýwa etip kesip ýörler. Erti sen ölseň bular ýöräberýär, namus ýok bularda. Inanma olaryna. Halk bilen bir bol. Wagty geldi Gurbanguly Berdimuhammedow. Bu sözler 20 milyon aýtmaly. Ýöne halk erti bolar, bir gün bolar, bu satkyn şaman mollalaryň adamlary uhladyp geldi. Ana bolan ýagdaý.
Dünya maskara olduk. Türkmenlerin bular ýaly ezilmendi. Ha, Göktepen zamanında uruştuk. Kapırlarla uruştuk. İçimizde çıkan satqıllar. Şu senin mollaların ýaly satqıllar satıp halky ona bölükke berdi. Soň haramry domuz ýen olsa utulup kaldık. Bolmasa taryhda biz izle galan milletler. Şoň üçin Gurbanguly Berdimuhammedow, eger eşdiýän bolsaň, eger aklyň bolsa, nämet boldy, wagty geldi. Ne zakon ötüň özüňem. Endi zakon sizler üçin ýokam, siz özüňiz ýazyňyz, özüňiz näme diýeniňizde, ýöne halk islenak sizi. Endi maskara bolup berme, islenakmy? Goýa gamalda ite git diýsen gidýär. Git diýsen gidýär. Alawa itiňe. Hokkur inanmasaň gidýär. Keýpetip, atyň minip, garagymyň içine çapdyryp gezi bermeýärmi? Gurawaç diýip. Näme çeksin? Pensiýa çykyp al, keýpetip muzykany çalyp gezi ber. Çünkü bu dünýede üstün bolan ýok. Erti bir gün senem ölýäň, bizem ölýärsoň, görýän. Allah barmy ýokmy? O ýana kim bar eken? Lenin mi barmy, Karl Marx mi bar? Baranysan görüp berýän. Şoň üçin türkmen halkyny gynama, artykmaç. Gynalyp gitdi bu. Türkmenistan içine, Türkmenlerim, daşardakylarym bütün dünýäde türkmen niýsen üstümizden gülüpdi. Hemme türkmen niýsen Michael Jackson diýip üstümizden gülüpdi. Boldy üstümizden güldürme. Oy, awraýym galan nädir diýip oýlanýar. Ýöne galan bolsa da azrak awraýyň aldy, şunu goýdy ber. Halk göterilse ynanyňky Gurbanguly. Ýaşuly. Halk göterilse, ýanyňdaky waýendiler mehebe, dehebe, sehebeden itlerin seni satıp bir yana geçmese tüh diýmen yüzüme. Görüp tuz. Çünkü olara farkı yok. Sen mi oldun ne, başkası ne oldun. Şoň üçin wagty bar. Wagt bar. Hal geçdi. Hal ölen ak janyň ýüregiň urutdy. Bir Türkmenistan erkin döwlet bolsun. Dindaram, dinsizem, ateisem, komünistem ýaşasyn. Ýöne türkmen halky bular ýaly bolup kul bolup kesmesin. Türkmen halky Allah'tan başka kul bolmayan halk. Ana Allah'tan başka kul boldular, ana şeýtik kaldylar. Türk iman diýen sözü manasy şu. Allah'a iman edin, Allah'a diňemen kul bolýan, men paçynýonly bolýan halk, ana bugun gelip görsen nidäk ýok, Kitaýstyr, Yahudidir, Ermeniň kulu bolup ýör. Taryhda görülüp eşdilmedik maskaraçylyk hazır bolupdy. Şoň üçin wagty bar, halk ayağa çykmaka, aklyň ýygyna sırazy saylawa inşallah hereketiň et. Bu dünýede de Türkmenistanyň akylly prezidenti bolup, şoňa karolaryň maşgalasy bolup, imperatorlyk maşgalasy bolup, özüň kal. Bala çağıngam şol ýaly imperatorun çağasy, karolun çağasy hormat edip gezerler. Näme çeksin ki şu gryazny siýasata girip alyp, başyna bela satyp alyp ýör. Şoň üçin halk göterilse, ýanyňdaky arkadagy şöhret diýip durarlar, sen maňlaýyňy urýarlar. Inan ki men sözüme inşallah ýazyp goýaga. Şoň üçin meniň adym Juma Safar däde waýp ýene bir geze gaýtaýyn. Gönülgün Saraykölden owasyndadyk. Soň bu Niýazyp diýeni it. Owany ýykyp taşlap, hemmeni ýykyp taşlap, sim çekip Garalpastan tarapda kaldırdyk koydu bu mal. Başa hem 100 minglap hektarlar galyp gitdi graniçede. Hali öne şöyle tokoy bolup ýatýar. Şunu aýtjakdym, başga da köp. Men İstanbulda, Türkiýedeyim. Türkiýede görtüňden çykyp bular hemmesi giç bolmaka akylyňy işlet. Hemme türkmen halkyma da aýdyn ki, gansız hereket edelim. Elimize hiç alıcı zat gerekten hareket edelim. Eğer olur atıp başlasa son görürsün inşallah. Erkin Türkmenistan kurmak için, erkin cemiyet kurmaklık için öňe. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.